Başlyklaryna Emir sahyp, Emir sahyp diýip. Nauzubilla estagfirullah bi seň diliňe alyp Emir sahyp, Emir sahyp diýerli diýip bir lebzi seniň bir form halaty temeshur bilen aýtmaklygyň nauzubilla hormatly musulman doganym bu bila lebzi hadis ahim Pygamber we in ummira aleýkum abden habeşiýen diýipdir eger size emir edilse bir abde habeşinne Şuň aýdanyna gulak asyň diýipdir. Şerigatda ters bolmadyk ýerine emiriň aýdanyna gulak asyň diýipdir pygamberimiz. Emir diýen lafza dogruja bar ahim özi Kuranda bagyşla hadysda syrahatan gelegidi. We sen bu gün bir musulman gelipde şi öz biz arapdan algylla şi arapdan ýetirip şu musulmançylyk bir lefzi erebini öz başlygyny sylajak bolupda bar ahim şoňa şi Hytaby aýdypdy Emir sahyp diýende musulman dogan sen gelip muny masgara etmekdigiň şu bir ulakam bir ýalňyşlyk. Sen öz musulman başlygyňa emir diýip aýtýarsyň oda dogry mutabyk hadys aýa şunda bir muşkil barmy? A sen men musulman dogan sizden soraýan ahun lefzi niräňki? Aýa ahun türkmençemi? Ahun tagsyr diýýärler meger türkmençemi? Ikisi-de türkmençe däl şuň. Ahun diýýärler şu ahden ahabiden ihwanun şundan bir zatdan alnypdyr. Doganlar diýip aýtdygy. Tagsyr diýdigi bar ahim o gadym ulamalar Buharadan zatdan beýle şeýle gelenlerinde olaň öňünde bar ahim Hajy ahun beýle gele alym geldi falan geldi diýende olar tawazu edip bize tagsyr diýip aýdyň bize mukassyr diýip aýtdygy şo manada gelýär. Biziň alyp öz etmeli işimizi edip bilmeýän adam diýip aýdyň bize bize tagsyr diýip aýdyň meger tagsyr keleme meger arabi dämi Türkmençe musulman doganym sen munuň şi pygamber hudaý size mubarek agzyndan çykan lefzi emiri seniň masgara etmekligiň şu form estihza etmekligiň şu form şuny bir halda temeshur bilen jama märif etmekligiň hormatly täçhon ahun musulman doganym sen muny gaty ýalňyşýan sen gaty ýalňyşýarsyň şu hakynda Allah taala bar ahim wagan saňa towfyk bersin şu zatlary sen şu dünýede musulman dogan jubran etmekligiňe.